Здравствуйте, друзья! Я туркменский артист, режиссер, певец, актер, блогер, ютубер, тиктокер Мурат Молла. Наверняка вы меня знаете или не знаете, я не знаю. Я на русском не очень хорошо, но я хотел благодарить Ютуба. Вот сегодня у меня 100 тысяч был подписчиков и просто я почему я зачем я на русском говорю ну хотелось все знали вот я очень ждал этого момента и э, я благодарю всех подписчиков моих зрителей и моих поклонников. Вот. И сегодня серебряная э, кнопка мне дали. Э, я очень хорошо не говорю вот на русском, но вы меня понимаете, да? У меня там внутри бум сейчас. Но э, я хотелось бы э, прочитать э, Нил Мохан меня поздравил. Что там написано? Помните ли вы своего первого подписчика? А с того? Тысячного? Скорее всего, да. А теперь у вас появились и 100 тысячный. Поздравляем. Некоторые зрители нашли ваш канал через поиск на YouTube. Другим его посоветовали друзья, а кто-то видел наше, ваше видео в рекомендациях. Но их всех объединяет, объединяет интерес к тому, что вы делаете, и желание быть частью сообщества, э, соб, сообщества, это я не могу говорить это слово, сообщество, короче, которое вы создали. Нас радует ваши успехи, и мы хотим отметить их серебряной наградой. Уверены, вам еще есть что-то рассказать и показать своим поклонникам, а им не терпится узнать вас ближе и увидеть новые грани вашего таланта. Продолжайте творить, продолжайте радовать зрителей и делать их жизнь лучше, а мы будем рядом, готов, э, готовы помочь. Кто знает, возможно, скоро вы получите похожее письмо, где мы спросим, помните ли вы свое тысячного подпис... 100-тысячного подписчика. С уважением, Нил Мохан, генеральный директор YouTube. Э, спасибо, YouTube. Э, этот награда э, еще меня сделает крепче и уверенность и желание еще творить. Indem türkmençe gutlaýyn, sag bolsun aýdaýyn. Bu gün YouTube meni kümüş knopkasy bilen sylaglady. 100 müň podpisçigime hem galoçka berdi. Ähliňize Hudaý ýetirsin. Allajan gaty köp garaşdym, dogrymy aýdaýyn. Gaty köp yhlas etdim. Ähli meň meň wideolarymy görýän tomaşaçylaryma, podpisçiklerime size sag bolsun aýdýan. Ilki bilen şu derejä getiren Allah Tagala Alhamdulillah, şükürler bolsun. Üznüksiz şükürler bolsun. Her bir alan demimize şükür. Owa, şular ýaly azajygam bolsa kiçejik beren abraýyna şükür. Allajan hiç birimizi abraýdan düşürmesin. Hudaýjan men ýene-de sizi gowy wideolar bilen, kinolar bilen, degişmeler bilen, aýdymlar bilen, klipler bilen, şowlar bilen begendirip duraryn diýip umyt edýän. Allajan pälimizden azdyrmasa. Hawa, soňam näme, ene-atama, ýakynlama we meni kyn günümde gollaýan dostlam bar, hawa, işgärlem bar i meň toparym bar, kollektiw bar, muň üstünde işleýän. Ählisine sagbolsun aýdýan. Keşa meň adminime aýratyn sagbolsun aýdýan sebäbi şeýle bir köp. kelle döwdük-de. Nädip ýetmeli, nädip almaly? Eh, ine-de barybir Hudaýyň kömegi gerek bolýar. Allaň öz nesip edýän güni bar eken. Şonuň üçin hem ähli sungat işgärlere, ýutuberlere ähliňize Hudaý ýetirsin diýesim gelýär. Hawa. Kimler üçin bu ýönekeýje bir dörtburçlak zat. Meň üçin ýöne gaty uly zat. Sebäbi başlananda men şu zady alýan diýip başladym. Ine-de ol meň elimde. Nesip bolsa, näme? 1 million bolsak gyzyldan alarys. Hawa. Altyn knopkany alarys inşallah. Allah islese olam ýeter durar. Hawa, 100 million bolsa näme? Brilliant alarys. Ýöne bu üstünlikleň başlangyjy bolsun Allajan. Jan Hudaý. Hawa, ähli şu ofisde girip çykan ählisine köp köp sag bolsun aýdýan. Sebäbi şu ýerde şeýle bir gije gündiz sungat döreýär. Irginsiz zähmet bar. Ynanyň, men aýdyp bilemok. Men aýdyp bilemok. Şu şuň aňyrsynda nähili yhlasyň bardygyny. Her kime Hudaý ýetirsin.